Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlylaryň türkmen banklarynda açylan bank kartlaryna resmi kurs esasında Birleşen Ştatlaryň dollaryny geçirmek üçin täze talaplar girdildi. Azatlyň çeşmelerine görä çäkli möçberde pul geçirmegi ýeňilleşdirmek üçin käbir ýeňillikler hem döredilipdir. Şeýle bolsa daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentler üçin resmi kurs boýunça pul geçirmekde kıyınçılıklar saklanıp kalýar. Türkmen awatly çeşmeleriň maglumatlaryna görä yerli banklar daşary ýurtlarda okuyan studentleriň ýyllyk okuw töleglerini geçirmek üçin täze düzgünleri girdipdirler. Çerje we Däne etraplarynda banklaryň üstü bilen daşary ýurtlarda okuyan çağalarynyň ýokary okuw jaýlarynyň ýyllyk okuw töleglerini geçirýän ýaşaýjylar täze düzgün barada 16-njy oktýabrda bilip galypdyr. Talibiň ýokary okuw jaýynyň ýyllyk okuw töleginiň meçberi 3500 ABŞ dolarlaryndan resmi kurs boýunça ýokary bolsa, bu tölegi bir adamyň tölemegine ruhsat edilmeýär. Degişli pul geçirim şeýle amala asyrylýar. Egerde tölew 3500 dolarlardan ýokary bolsa, pul geçirji ýanyna talibiň garyndaşlyk derejesini tasdikleýän başga bir adamy getirmeli we onuň pasport kopyasyny banka bermeli. Gadakly ýeri şondan soň 3500 ABŞ dolarlaryndan artyk mukdardaky puly bir bank kartdan geçirmek mümkinçiligi berilýär. Ikinji garyndaşdan girjejesini tasdikleýän resminama talap edilmeýär. Dip Türkmen awatly Çeşme bank işgärini çetirliýär. Çeşmeleriň şeýlede bellemegine görä pul geçirmek üçin talap edilýän düzgünleriň ýene-de ütkemegi mümkin. Şol sanda bir ýyllyk tölegi mukdaryny geçirmek üçin talap edilýän ikinji garyndaşyň resmi girdejesini tasdikleýän resmi namalaryň sorulmagy ehtimal. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň berýän maglumatlaryny bank işgärlerinden resmi görnüşde tasdikladyp bolmady. Türkmenistanda resmi kurs boýunça pul çalışmak mümkinçiliginden diňe käbir telekeçiler we döwlet tarapyndan ikrar edilen daşary ýurtly ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmen studentleri çäkli görnüşde peýdalanyp bilýärler. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 1 Amerikan dollaryna 3,5 manatdan ibarat resmi kursy Gara Bazardaky nyrkdan tas altesardan. Bu aralykda daşary ýurtlarda okuyan türkmen raýatlar üçin her aýda çäkli mukdarda, ýagny 250 dollar möçberinde pul geçirmegi aňsatlaşdyrmak üçin ýürite tilsimiň girdilenligini bank işgärleri aýdýarlar. Resmi kurs esasyny taliplerin kartlaryna aýda 250 dollar puly ýeňilleşdirilen usulda geçirmek üçin ýürite online tilsimler döredildi. Bu ýagdaý her aý daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna pul iýermek isleýän ene atalar üçin ýeňillikleri döredip banklardaky nowbatlaryň azalmagyna sebäp boldy. Dip Türkmen awatly ýene bir çeşme gurrun berdi. Daşary ýurtlardaky studentler üçin her aýda Merkezi Bankyň kursy boýunça pul geçirmek üçin täze tilsimiň girdilenligi hakynda habarlar TikTok ulgamynda hem ýaýraýar. Hema käbir ulanjylar tilsimi ulanmakda oňoýsuzlyklaryň bardygyny aýdýarlar. Beýle tilsimiň döredilmegi belli bir derejede gowy. Emma onuň bir näçe kemçiligi bar. Esasy mesele telefona yüklenen tilsim bilen islenlik ýurtda okuyan talibiň kartyna pul geçirip bolmaýar. Mysal üçin Hataýda okuyanlara pul geçirmek üçin bir tilsim, Russiýada okuyanlara bolsa başga bir ýerine yüklemeli. Dip azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen student aýtdy. Türkmen awatlylaryň sözlerine görä, käbir maşgalalarda dürli ýurtlarda okuyan studentler bar. Enatalaryň ençemeti internet we informasiýon tehnologiýalaryndan peýdalanmakda kıyınçylyk çekýärler. Tilsimlerden peýdalanyp bilmeýän enatalar banklara ýüz tutýarlar. Biz bolsa kompýuterda ýürite ulgam arkaly olaryň çağalaryna tizleşdirilen ýagdaýda puly iýerýäris. Şonuň üçin banklarda biraz nowbatlar azaldy. Dip bank işgäri aýtdy. Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna pul geçirmekde ýyllar boýy kıyınçylyk çekýärler. Täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen soňky bir aý bäri daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanly studentlaryň enatalarynyň banklaryň arasynda gatnamaly bolandygy bir näçe aýa çekýän bank nowatlaryna garaşmagy, şeýle-de bank amallaryny ýerine ýetirmek üçin özleriniň goşmaça resmi namalary taýýarlamagy mejbur bolandyklary habar berilipdi. Mara welaýatyna ýaşaýyş jaýlary ýetmezçilik edýär. Bir jaýda 3-4 maşgala bolup ýaşaýan hojalyklar bar. Käbir maşgalalar bölek çykyp kirey jaýlara göçüp barýarlar. Ýöne jaý kireyleri hem gymmat diýip ýerli ýaşaýjylaryň bir näçesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şuktaytdylar. Käbir hojalyklarda 3-4 ogul we olaryň gelinleri ýaş şagalar bilen bilelikde bir jaýda ýaşaýarlar. Käbir maşgalalar bölek çykyp kirey jaýlara göçüp barýarlar.
Diýip bir marly ýaşaýjaýdýar. Ýöne jaýlaryň kredi tölegleri hem köp sanly hojalyklar üçin gymmat bolup günörtügün nor sebitiň ýaşaýjylary dowam edýän durmuş ykdysady kynçylyklaryň arasyna öýleriniň güderan şertleriniň ýergiderli agyrlaşýanyny aýdýarlar. Adam bilen aýrylyşyp 3 sagat bilen kredi jaýyna göçüp baran bir aýal maşgala Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Bazarlardaky gymmatçylyk sebäpli kredi tölegleriniň wagty-wagtyna tölemekde kynçylyk çekýändigini gurrun berdi. Käbir adamlar otoglary kredini alyp ýaşaýyş jaýlarynyň eýeleri bilen birlikde ýaşaýarlar we bir gapydan girip çykýarlar. Ýöne otoglaryň kredi bahalary hem köp sanly eli ýoky hojalyklaryň maşgala büdjetine gabat gelmeýär. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan beýleki bir marly ýaşaýjy şäher ýerlerine otoglaryň kredi bahalarynyň adyndan 1000 manat bolanyny aýdyp bu bahalaryň ýurdun durmuş ykdysady reallyklaryna gabat gelmeýändigini aýtdy. Öý eýeleri içinde ýaşaýan bir ýaşaýyş jaýyna bir otogyň aýlyk kredi adyndan 1000 manat. Bu döwlet edarasyny işleýän adamyň tas bir aýlyk zähmet hakyna barabar bolýar. Diýip şäher ýaşaýjysy aýdýar. Türkmenistanyň iň pes zähmet haky 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 1280 manat meçberini belenildi. Men bir döwlet edarasynda işläp takminan 1200 manat meçberinde aýlyk alýaryn. Bu aýlygyň 1000 manatyny kredi alýan otoguma töleýärin. Özüme hiç sat galmaýar. Men we çağalar köplenç aç ýatýarys. Öý eýeti käwagt öz bişiren naharlaryndan çağalarıma da berýär. Şolgun çağalar dok ýatýar. Diýip Zenan maşgala aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçylary ýurt raýatlarynyň ýüzbeýdi bolýan durmuş ykdysady problemalary, şol sana ýaşaýyş jaý üçünçüligi bilen bagly problemler barada ýergiderli habar berip gelýär. Ýöne hökümet resmileri şeýle problemler boýunça açaçan beýanat bermeýärler. Türkmenistany ilatyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uwuşdan tutma ýazywynyň netijelerine görä 2022-nji ýylyň dekabryna çen ýurtda 1.300.000 gowrak ýaşaýyş jaý, 1 million töwereg ýaşaýyş binasy belli garanypdyr. Resmi sanlara görä ýurtda ýaşaýyş binalarynyň sany 10 ýyl çemesi wagtyň dowamyna 12,14 götürüm artypdyr. Şeýle-de ýaşaýyş jaýlarynyň sany 13,16 götürüm, olaryň tutýan umumy meýdanynyň göwrümi 24,5 götürüm artypdyr. Bu görkezjiler resmi statistikalara salglanýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 19-njy martyna döwlet başlygyny wezipesine girişini eden inaugurasiýa çykyşyna her bir maşgalany häzirki zaman öýlü ýa-da jaý bilen öpçüni etmegiň özüniň esasy aladalarynyň biri boljakdygyny aýdypdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedow hem şol ýylyň fevralyna eden çykyşyna geljekde Türkmenistanyň her bir maşgalanyň aýratyn öýlü ýa-da jaýly boljakdygyny wada berdi. Ýöne bu wadalaryň ählisi häzirlikçe diňe metbuat sahypalaryna galýar. Marwulatyň Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan bir Zenan maşgala öýüniň 3 sagat bilen birlikde biriniň ýaşaýyş jaýynyň bir otogyny kredini alyp ýaşaýanyny, agyr güderan şertlerine çydaman eklenç güzlegini öýüniň daşary ýurtlara çykmagy finansiýanyny gurrun berdi. Ýaşaýyş jaý üçünçüligi bilen bagly problemlerden ejir çekýän raýatlar ýurtda gurulyp ulanylmagy berilýän täze-täze ýaşaýyş jaýlarynyň gultunyp seredýärler we binalaryň köpelýändigine garamazdan ýaşaýyş jaý meselesiniň dowam edýändigini aýdýarlar. Olar jaý paýlanşygy bilen deňsizlige işaret edip barlykly hojalyklaryň hasabyna birden köp ýaşaýyş jaýlarynyň bolanyny aýdýarlar. Biziň ýurdumyzda bir topar ýaşaýyş jaýlary guruldy. Olaryň köpüsi boşdur. Ol gurulýan jaýlardan baýlar jaý satyn alýar. Biz ýaly garyp adamlara jaý ýetmeýär. Häzir baýlarda onlarça jaý bar. Ol jaýlarda ýaşamaýarlar. Biz öz ýurdumyzda hiç kime gerek däl, belki biziň daşary ýurtlarda gadrymyz bolar. Diýip beýleki bir marly ýaşaýjy Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Ýokary wezipeli adamlaryň, häkimleriň, hukuk goraýjylaryň, käbir telekeçileriň 10-12 sany jaý bar. Biz bolsa birje jaý arzu edip kesel bolup barýarys, ömür geçip barýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanda ýaragly güýçlere güýtki çagyryş mövsümi dowam edýär. Oktyabr we dekabr aýlarynyň aralygynda 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli hem-de goşun gullugyny ýyda süýşürmäge hukugy bolmady raýatlar harby gullugy alynýar. Şunlar tutuş ýurt boýunça ýaşlary goşun gullugyna uğratmak boýunça çäreler geçirilýär. Adatlyň habarçylaryna we çeşmelerine görä ogullaryny harby gulluga uğradýan enatalar çağalarynyň gullukdaky ykbalyna uly alada bilen garaýarlar, gorku duýgularyny başdan geçirýärler. Mundan öň goşuny ejir çeken we maýyp bolup öýüne dolanan eskerleriň ykbalyny görýän ilat öz çağalaryny emelsiz we paraxor häkimetleriň eline 2 ýyl jebir jepa çekdirip janyny howpasyna goýmak islemeýär we durly ýollar bilen öz prezidentlerini
gullukdan alyp galmaga finansiýar. Dip anonimlik şertinde gürleşen çeşmelerin biri gurrun verdi. Şuňlar harby gullugy alynýanlaryň arasynda daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynda okuyan ýaşlar hem bar. Olar diň jalyş mövsümi öýlerine dolanandan soň ýurdun daşyna goýberilmändir. Daşary ýurtlarda okuyan taliplerin käbirleri Tomutku kanikulda Türkmenistana öýüne gaýdyp geldiler. Olar gulluga zor bilen çağırlyp inni okuwny dowam edip bilmeýärler. Şol ýaşlar Tomut öýüne gaýdyp gelenini ökünýärler. Dip studentin garyndaş aýdýar. Goşundaky şertleriň yaramazlygy ýaşlaryň dürli kemsitmelere sebäp edilmegi we zulumyň pidaty bolmagy ýaşlaryň harby borjyny ýerine ýetirmekden boyun gaçyrmaga synanşmagyna sebäp bolýar. Goşun gullugyndaky şertleriň yaramazlaşýanlygyny harbylaryň özleri hem tasdikleýärler. Eskerlerin üpçün edilişinin gogşokluğu, yaşamak ve kulluk borcunu yerine getirmek için şertlerin berza edilmezliği problemaların gittigiçe ağırlaşmağına getiriyor. Her yıl tutuş yurdun harbi ölümlerini onlarca esker fizik sistemin ve urguların pidası olup dünyasını tədeliyor. Eskerlerin en çemesi türlü şikayetlerden maip bolup öýlerine dolanýar. Dip harbi bölümlerin birinde gulluk edýän harby wekil anonimlik şertinde gurrun verdi. Adatlyň çeşmelerine görä gulluga täze baranlaryň özlerinden uly etkerler tarapyndan urulup ýenjilmegi derarly fizik şikayetiň şol sanda içki organlaryna agyr ziýan ýetmegiň netijesinde saglygyny ýitirmegi seýrekdäl. Şeýlede agyr işlerde muht iş güýji hökmünde ulanylmagy, şol sanda ekin meýdanlarynda, guruluşyklarda we harby ýolbaşçylaryň mal ýataklarynda işledilmegi ýaly ýagdaýlary harby borjuny ýerine ýetirmek üçin goşun alynýan raýatlar köp başdan geçirýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde esker sanynyň ýetmezçilik edýänligini çeşmeler birnäçe ýyl bäri habar berip gelýärler. Türkmen resmiýetleri Azatlyk radiosynyň we beýleki gararsyz çeşmeleriň eskerleriň goşunda helak bolmagyna degişli onlarça pajygaly ýagdaý barada beren habarlaryna resmi reaksiýa bildirmediler. Ýurt häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri goşundaky problemalary hatda agdamakdan hem saklanýarlar. Ýurdun ýaragly güýçlerindäki ýagdaýdan habarly çeşmeler hökümetiň bolýan ýagdaýa göz ýumup aýylgan şuwakalary boyun almazlygy meseleni agyrlaşdyrýar we raýatlary umytdan düşürýär diýerler. Hökümet diýdimzorluk siýasatyny dowam etdirýär. Gadagançylyklary artdyryp, jedany agyrlaşdyrmak arkaly problemalara reaksiýa görkezýär. Ýöne meseleler ýyl saýyn artýar we agyrlaşýar. Dip anonimlik şertinde gürleşen ýene bir çeşmeýdär. Türkmenistanda harby gulluga çağırış ýylda 2 edek 1 aprelden 30-njy ýuna çenli we 1 oktýabrdan 31-nji dekabra çenli amal asyrylýar. Harby gulluk hökmany hataplanýar. Şertnama boýunça gulluk ýa-da alternativ gulluk ýurtda ýok. Raýatlary harby gulluga çağırmak kampaniýasynda mejburlyk dowam edýär. Hususan da bahar mövsümindäki çağırışlarda ýaşlar orta mektebi doly tamamlamak mümkinçiliginden mahrum edilýär. Gutardış egzamenlerini tapşyryp ýetişmeýär.